Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Dünýäniň dürli ýerine ýaran türkmenleriň ökwal pursatlary hem dürli. Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleriniň dürli ökwal pursatlaryny ele alyp, olary bir-birinden habardar etmekligi gözüňde tutýan bu hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Mehriman doganlar, Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşiginiň bugünkü esasy temasy Türkmenistana täze pasport almaga gitmekden saklanan daşary urtlarda köne pasporty bilen işläp hem ýaşap ýörenler we durmuşa çykan Türkmenistan raýatlarynyň duş gelýän ýagdaýlary. Bu temadaky söhbetdeşlikde Azatlyk radiosynyň azatkabar.org internet sahypasynda Türkmen pasportym bilen atly pikir alşyga galyrylan tesvirler hem dünya türkmenlerine yetirer. Söhbetdeşler hemeňe mäkerli salam. Ina söhbetdeşimiz Türkiýeden Gunço, Läle, Rozoway, Ýewropadan Bahar daglar. Ina söhbetdeşler pikir alşyga geçmänkä şu Azatlyk radiosynyň azatkabar.org internet sahypasynda Türkmen pasportym bilen atly bir forum bar. Şo foruma dinleýijiler, okuyjylarymyzyň galyran tesvirlerini ilki bilen bir paýlaşaýyn ýani hem siziň bilen hem dünýä türkmenleri bilen. Ana şo taýda asyzadyn ulunyň illeşimiz şeýle tesvir ýatyr. Türkiýedäkileň ýagdaýyna ütgän zat ýokmu ka diýen. Pasportyň köne täzesiniň tapagy ýok. Olar şol öňkü horgomsy eýesi ýagdaýyna diýär. Annakuly goşa gurban adyn ulanyň biri bolsa ýanky asyzyň tesvirine jogap berýär. Mamasa çağırıptırma onu ol yere. Kazanç etmek üçün ol yerlere gitmek nämetine gerekdi? Görünüşünde yazıptır. Yankı Azatlyk radiosynyň azatkabar.org internet sahypasynda Türkmen pasportym bilen atly pikir alşyga öz tesvirini alyran illeşlerimizden ýene biri. Gelli ahal adyn ulanyň illeşimiz adamlary derde goýýarlar. Näme üçin halky köseýärler? Düşünüp bolanok diýip öz pikirini beýan edipdir. Ýene bir okuyjymyz, dinleýijimiz bolsa prezident Turse adyn ulanyň hemme zat boglanır görünüşünde tesvir galdyrdyr. Hawa inni söhbetdeşler köne pasport öz güýjüni ýitirenle 7 ay boldy. Doğrudan hem şol asyzyň aýdyşýaly Türkiýedäkileň ýagdaýyna ütgän zat ýokmu ka diýen ýa-da pasportyň köne täze tapagy ýok, olar şol öňkü horgomsy eýesi ýagdaýyna diýär. Doğrudan hem şeýlemeka Gunço senden başlaly. Näme boldy şu 7 aýyň içinde? Näme täsir etdi şu pasport çalyşyk meselesi? Gatnaşan gelinemden jaňelli gelinen biri joňaly barýa bolan öz kasada pulunu geçirenden soň polisler alıp uğratýarlar Türkmenistana. Şu taýda ýakala. Hökümet pulunu alýar, pasportyň köne pasport deport edýärler. Näme bilen bir hili bir näme üçin edilýär bu zatlar? Düşünmedik galy. Näme diýsek? Awa ine Rozoway senem Türkiýede. Sen nähili ýagdaýlara duş geldin? Şonu ütketmek ya çalışmak halkın hal ýagdaýyny ol ütkeden ýok. Şeýle diýsek şol eger ütkeden bolsa hany şol Türkmenistanyň öz içinde ýaşaýan bilen halkın hal ýagdaýy şu pasporty ütkedeni bilen değişdimi-ki? Käbir adamlar diýär şu daşary urtaklar kontrol etjek bolup edilýär diýär-de. Millet almadı Türkmenistanyň milletini ýygyna getirmek üçin etýär muny prezidentimiz. Bu belli zat bolan beýdip getirmesinden inim doktorlara diýdi, muallimlere diýdi, bir okukan çağlarına, okukan oğullarına, gyzlarına goýja aýlyk berse häzir kim gitmejek öz ýurduna, ejesini, kakasyny, çağlaryny taşlap gaýdany. Häzir $500 berecek, gel muallimçilik etdiýse men ylak gitjek samolyota minip. Beren ok $100 aýlyk bilen men nädip geçineýin? O millet almadı. Her kim daşary ýurda gitdi, kim çağama okutjak diýip gitdi, kim öýüm ýok pul wazanaýyn öý almak üçin gitdi. Onu beýdip getirmän aýlyklary, günlükleri sebesiler pasportdan öňdeden gaýtam şolar. Şo taýda gazananjagy elinden aljak bolup Garabaşnaý Türkmenistanyň işgärleri. Ine aramyzda söhbetdeşimizden Läle wa. Läle inha şu köne pasport bilen baglanyşykly karar çykandan soň siz nähili ýagdaýlary baştan geçirdiňiz? Näme etdiňiz? Bizim pasport täzelemeňizden hiç bir habarymız ýokdy.
hakikaten. Bize dediler siz bir gün giyici aldınız. Demiz adım resmiyle durmuşa çıktım. Yönemen Şumat neç yıl galan olsun pasportum köyüne dip benim cezamı da alan oklar ve bana yaşayış ruhsat veren oklar. Men nire gitmeli olsa da gittim. Bana Türkmenistan'ım kömeğden ok, Türkiye'de de kömeğden ok, hiç kim kömeğden ok. Türkmenistan'da kötenip daşarı orada çıkıyorsun, daşarı yurtta da yaşamana oyan oklar da devlet. Biz öz Türkmenler biz. Biz öz Türkmenleri, Türkmenleri olup da bizi masfar ettiler. Bunlar bize kömeğ etmeli. Ben Türkmenistan'ın konsolosluğuna gittim. Men pasportum köyüne dipmenin yaşayış ruhsat veren oklar bana. Diysem de giday onda Türkmenistan'a. Şonya alan kovu ansat mı gitmek dedim. Näme sen bu tayda durmuşa çıktın? Sana näme dedim. Men nire durmuşa çıkyan sen ne mi sormalı dedim. Sen dedim Türkmenistan'ın adımısa sen bize kömeğ etmelisin. Biz hemenimiz bile ağzı ver olmalıyız. Näme ağzı ver? Bu tayda gelip işleyeniz öz vatanınızı taşlak gelen. Eğer dedim ben vatanımda dedim. Ben dedim bankada işledim. Bankta işlerimde dedim bana dedim neçe pul veriyordunuz? $50 aylık. $50 aylıkta men näme yetişmip bilen? Men eceme kalkama doğumlarıma mı teredin yoksa men özüme mi? $50 bir aylık yiyeceğine yetenek. Benim oğlum bilen yeköydüm $100 kolay alyadım olan bir aylık yiyeceğim. Gidip alıp geliyordum ondan. Çağına näme giydirecek? İlak ne dikecek? Toyotoma ne katnaşacak? Cayalasın geliyor. Geleceğin grosun geliyor. O $100 kim näme bilýär? Şoň üçin herkim daşary ýurda çykýar. Ine konşo Läle Rozoway bakar Türkiýede resmi ýagdaýda Läle ýaly ýaşap ýören gelinler köp diýilýär. Bir şu pasport üçin men özümün düzüňimi, maşgalamy men şumat bozýan. Näme men her ay her 6 aýdan bizim prezidentimiz näme bir kanun çykarsa men şonuň üçin men şoň kanuny üçin ýöremeli. O ýazat bolmaly däl. Men onuň kanuny üçin ýöremeýän. Maňa bir 6 aýdan pasport diýär. Ondan başga bir zat çykar. Gerekkel bu zatlar. Men maşgalamy ýaşamasynlar diýip etýärler. Arkaýyn ýaşamasynlar diýip etýärler. Eğer bunları bize kömeği edesi gelme, bize gelin gıyızlar bilen bolup toplanıp gelip de protesto ederiz. Hakikaten bunlar bizim prezidentimiz bunu isteýär, biz de bunu ederiz. Biz hiç kimden korkmayız. Biz değil mi özümüzün maşgalarımızı korumanı çaba gösteriyoruz. O devlet, ben sana yeni bir adaydım. Neçe advokata gittim. Advokatlar da hiç saat bilen oklar. Ya bilerler belki de kömeği edesi gelmeyendir. Biz sizin mağarada hiç saat kömeği edip bilmeyiz. Sizin Türkmenistan'ınız değil mi bağırma karıştı ya. Benim elimden hiç saat gelip bilmeyiz. Hakikaten. Türkmenistan hayatına kömek edesiler gelen ha. Saydan prikaz gelýär. Türkmen milletine kömek etmeyeceksiniz diye haber gelýär. Şoň üçin adwokatlar ellerini aldyryp durlar. Hökümet işgärlerine de Türkmenistan'da bolsaň diýip ýüzüne deredesler gelen ha inni. Men şumat gövreli. Men gövreli bolup da men elimden hiç sat gelen ok. Men Türkmenistan'a gitjek gel. Men bu taýda maşgalam gorasym gelýär. Türkmenistan'ın prezidenti şunu düşünmeli. Barandawy kawazyny berýärlermişin. Döwlet bu taýda jezaň ödede git Türkmenistan'a gidip gel. Ondan bereli. Pasportun alıp gelsen diýip bir kağıt berýärmişinler. Oň bilen giden gelinler şu wagt gelip bilen oklar Türkmenistan'dan. Barandawy kağıt hiçbir yaramanlar. Gidip gelip bilmeýän otur aeroportdan uçup bilmeýän oturan ağlap jaňlaşan joralanma. Gelip bilen asly. Türkiýe iýberýär şu Türkmenistan'yň etýän zady bu. Aeroport gatar etýärler Türkmenistan. Şu gezek eğer maňa hiç kim kömek etmese men Türkiýanyň başbakanyny hakykatdan ýazýan. Türkmenistan'ın nähili bize kynçylyk görkezenlerini men gorkmaýan. Maňa hiç kim misadyma edip bilmem. Men diňe Türkiýanyň başbakanyny ýüz tutjak we meni hakykatdan gorasyn. Türkmenistan'dan Türkiýanyň başbakany bizi gorlar. Başbakan ýa-ni premier minister de Türkmen gelininiň hereketi Türkiýanyň prezidentine ýüz tutsak, hat ýazsak diýerler. Bizim näme gol çekýär şoňa. Men ýazýan döwlet näme üçin bizim Türkmenistanymyzyň prezidenti gelip de bizim taýda Türkiýanyň başbakany bu ara gatnaşyklary bar, onlara at berýärler, padarka berýärler, hemme zat gelip de näme üçin bize erwet gözle görkezýärler. Näme üçin? Hiç o zaman akta verme, sen bu taýdan tutma hiç kimi. Sen 200 ýol otyrsyn Türkmenistanyň prezidenti. Ara açmasaydı, iyi vermeseydi milletine. Bu kynçylyklar hemme sen bizim prezidentimizden gelýär. Inni aramızda Bakarwa, Ýewropada talip bolup okap gören ýerleşimiz. Inha Bakar Ýewropadaky türkmenstanlar nähil tejribeleri baştan geçirýär şu köýne pasport bile baglanşy. Sen göreneşden zatlaň nähili? Ýewropada da kösenýänler gatky daşary ýurtda okuyan, işleyen Türkmenler arasynda bir kedek aramızda ýygnak geçirdik, näme üçin edilýär we muňa garşy nämeler edilýär, biziň elimizden nämeler gelýär diýip, soň aramızda bir hukuk uğrunan okan bir oglan aýtdy. Biometrik pasporty näme üçin berdiler? Sebäbi barmamyzyň izi o taýda. Ýöne birinji pasportda barmamyzyň izi ýok, diňe surat bolany üçin suratymyzy seredip, mysal üçin men aýallanymy bilen gatnaýdyş. Aýallanymy meňňerim
Türkmenistana teşekkürde gidip gelebilýärdi. Näme üçin ilçhanalarda berilen ok. Eger al görseňiz ilçhanalarda diňe pasport del, viza da beren oklar. Viza Türkmenistandan gelýär. Men öz gözüm bilen gören zadım. Onda ilçhanalar wezipesi funksiyasy näme bolýar berde? Puçu çykýar. Puç. Devlet Türk Konsolosluğuna başvurdum. Ben dedim Türk vatandaşı çağırma dedim. İşlem yapmak istedim. Onun köyüne pasport bilen işlem yapanaklar dedim. Size desem dedim siz bana kömek etmelisiniz dedim. Yok Türkmenistan bire pasport vermem de ruhsat verenak diyorlar. Benim arıza yazdım gidip Türkmenistan'a gittiler. Ben Türkmenistan'a gitsem miydim? Gelilmeyeceğim milyenler. İyi verenaklarıydım. Inni Novotoy Rozovaya verelim. Rozovay näme etmeli? Daşar urtlarda köyüne pasport bilen gezip berenleri nähil bir çıkalığı worköp bolar, näme et bolar. Şo gelinlen ýanky başladan Türkiýe gelinlenge eýe çykýaly kampaniýasy zady bir netije berermi, kömek edermi? Nähil siziň pikiriňiz? Bir aktivist dokumenty. Devlet 2013-nji ýylda şu pasport meselesi bilen baglanşykly mesele Türkmenistan döwlet tarapyndan ýüze çykanmakaly. Türkiýedäki türkmenleriň teýle howsala düşen ýagdaýlary ören köp boldy. Enelerleriň ýanky gunçaňa düşýär, durmuşa çykyp ýaşap beren türkmen raýatlarymyz bar, gelin kızlarymyz. Türkmenistana gitmejek bolup ýarýaly kynçylyklara sezawarlar duş geljeğini bilip 60'tan gowrak raýatlarymyz mende şolaryň ählisiniň resmi ýagdaýda şartlaryny anyklayan hemme nämeleri mende bardy. 60'tan gowrak raýatymyz şol özleri bileleşip ol çekip Ýewropanyň insan hukuklar kuramasyna ýüz tutmaga taýýarlyk görüpdirler. Şonda men şonu öz gözüm bilen gördüm. Dogrusyny aýtsam ýanky şu läler gunçaňa düşýärler. Şolara mende şol öz hakyny talap etmäne, protest etmäne de taýýar. Ýöne bäri esasy bir bellemeli bir zat barda şu pasport meselesi boýunça. O Türkmenistanyň özüniň bir içki bir siýasaty var. O içki siýasaty hiç kaçan bular halka aňladan oklarda, halka ýan düşündiren oklar, Türkmen halkyna. O diňe bir daşary utsak Türkmenler değil, Türkmenistanyň öz içindäki Türkmenlere de düşündiren oklar. Şu sebäpleri şu pasport meselesi boýunça bir topar kynçylyklar ýüze çykýar. Ol bir Türkmenistan içinde esasen de şu bol dellek geçmeyen daşary utsak Türkmenleriň başyna gelen ören kynçylykly mesele. Men bu arada bir käbir maglumatlar aýdyp bereyim. Ben karşı pasport meselesi kynçylygy ýüze çykan döwürde 2 ay 3 ay bundan soň Türkmenistanyň 2 tane raýaty ýene almaşyklaryny özüm şu taýy durmuşa çykan. Ýöne bular resmi ýagdaýda däl, o resmi ýagdaýda bolmasa da göwreli şu 2 raýatymyz şol pasport meselesi boýunça Türkmenistana gitmek isleýär. Şol sebäpden bular şol Türkiýanyň şu İstanbul şäherindäki konsulstwasy bar. Şol konsulstwa baryp ýüz tutupdyrlar konsulstwa tarapyndan bular ýöret özleriniň ellerine berilen şu Türkmenistana ýekeje safar gitmeklik üçin, ýani Türkmenistana ýekeje safar girmek üçin ýöret şol konsulstwa tarapyndan berilen ynanç haty var. Ýani şol hatyň aşagynda Türkmenistanyň Türkiýede İstanbuldaky konsulyň golu bilen döwlet möhüri urulypdyr. Emma şu raýatlarymyz diýen bir ýerge däwlet beýlekisi galýar. Şänem şunde ören kynçylykly sezawarlara duş gelýär berde şu konsullukda. Ýani şol gowral aýallaryň biri ahyrynda Atatürk aeroportundan her gece gyzyna gaýdanda $30, $50 kemine biletin üstüne pul berýär da. Ýani şu raýatymyz Türkmenistana gitmek üçin. Ene häzir indi mundan 15 gün, 20 gün ozal bana ýene gelip gowşan maglumatlara göre, resmi çeşmelerden alan maglumatlarymyza göre 5 san Türkmenistan raýatymyz özem 5 sen pasportu ýok. İkisi pasportunu ýitiren, ikisi de ýene nämeden oşum karaz ellerinde Türkmenistanyň şahsiýetini anyklayan pasportu ýok. Ýöne hakykatdan şolaryň maglumatlaryna daýanyp görsek Türkmenistandan Türkiýe giren wagtynyň belgileri var. Ondan soňra şol raýatlaryň hakykatdan şolaryň haýyşyna göre bunu men özüm öz gözüm bilen görüp we öz kulağım bilen duymak maksat edindim. Şol sebäpden şol hepdeniň 5-nji güni men şo ta konsulstwa özüm bardım. Bizim kömekmedene geçen diýmek, kömek etmek üçin näme ol konsulstwa diýmek? Öz raýatyny gowramak üçin däme o edara? Raýatyny gowramak üçin kurulan edara diýmek. Elbetde ol ýöreçli şu döwlet prezident tarapyndan ynamly wekil höküminde goýurylan edara bu. Şaýda raýatlaryň hakygyna, raýatlaryň gowramak esasında şolar şaýda döwlet tarapyndan ýörete bular hak alypdyrlar. Ýöne bular o derejede işlerini okda bular gaýtan tersine hereket etdi. Arada jorulamaň beri sözüňi bölen Türkmenistana gitti, resmi nikahy da var. Şolum köne pasport bilen işlem yapamlap gitdiseler mardan aşky bardy diýe bir hepde de 4 safar gidip geldim. Iň soňunda bir türk gyýjagy gaharlanyp gyýyryp duran meşdipiýe aýarlagy näme boldy diýipdir. Ona şun ýaly geldim pasport almana geldim, indi pasport alamsaňam çykyp bilenmek diýdim diýe. Oňa olam nikahatyň barmy diýipdir. Ba ýanymda. Derä diýe şu türk gyýjagy nikahatymy alyp internete ýerde bolan hakykatdan hem durmuşa çykan ekeni. Näme üçin buňa kömek eden gulup diýipdirdi. Güni 10 ýaşmyň içine elime dokumentim berdi. Şowuna uçdum diýe-de. Türkmenler diýe git gel ertir ýyl bir ýyl 4 safar gidip geldim bir hepde de. İnsanlar türk gyýjagy kömek etdi diýe düşün.
Gaderly dinleyijiler, siz Azatlyk Radiosyna informasiýa, maglumat bermekçimi? Zey diýsen zey wasyp ýatyr, ot diýsen ot wasyp ýatyr. Neber suwladyň bar ýanerleriň işini ot ýerden atdy. Her getdanyn bir toniýa 500 kilo palta alýandyr, ýaşonam alýanlar şoladyň. Şikayatyňyz barmy? Bizde deputat saylandan biz onu tanamız yok, kimliginden bilemiz yok. So deputat adamı tanamız yok, hiçle kömegem yok. Derdiňizi köpçülüge ýetirmekçimi? İtin gymmatlaman sebäbim şu meydanlarda mallar hor diýip gurrunma. Bizim Moskovadaky 7 926 236 04 55 nomerli telefonumda jaň edip sesiňizi, eger bizim jaň etmegimizi isleseňiz, öz nomeriňizi ýene bir gezek gaýtalaýar. Moskovadaky 7 926 236 04 55 nomerli telefonumda galyp hem SMS ýollap bilersiňiz. Azatlyk Radiosynyň Skype adresi Azatlyk Radiosy goşulyp ýazylýar. Şuňky teman jemlejek bolsak, onda näme bu köýne pasport bilen baglanşykly kynçylyk çekkenler umydy Türkiýe baglamaly boldymy? Ýekide ýolumuz var döwlet, ýekide ýolumuz var. Türkiýe başbakanlygyna haýyş edip arza ýazyp, diňe Türkiýe başbakanlygyna şurma ýolumuz var. Türkiýe başbakanlygyna arza ýazsak kömek eder, üşüp kömek sorasak arza ýaz. Bir de şu ýolla kömek etjek adam gerek bir de. Türkiýe başbakanlygyna arza ýazmana. Derde bellemeli ýene bir zat var gyzlar. İkinji nowatda şol ýanky siziň aýdyşyňyz ýaly protest etmezden iki döwletin arasında raýatlara arada bir baglaşan şertnamasy var. İlki bilen biz şol şertnamany öwrenmeli. Halka nähil kömek etmeli, nähil derejede bular raýatlyk derejesini berýärler, nähil derejede seretýärler, haýsy taraplarda kömek edibiljekler. Bizim ilkinji öwrenmeli zadymyz bul. İki döwletin arasyndaky şertnama var. Kagyzynda kanuny bilmezden praktiski bir iş edip bilemiz yok. Eger praktiski bir iş edersek kanuny bize karşı ulanýarlar döwlet. Kanuny bize karşı ulandyrmaly däldi, kanuny döwletin öz günäsine karşı biz kanun ulandırmalı. Bizim günämiz bar bolsa, onda biz de bu döwletin kanuna laýykda jogap berme mecbur. Bizim günämiz ýok bolsa, döwletin günäsi bar bolsa, onda döwlet jogap berme mecbur. Diýen sebäpden raýatlar şutaýda pasport meselesinde şular ýaly kynçylyga düşüp öz döwletine, öz ata ýurtuna gidip gelip bilenok rahat. Munyň esasy çözmeli mesele bu taýda. Bellemeli bir zadymyz var. Türkmenistan öz raýatyna, Türkmenistanyň şahsiýetini anyklayan şahsy pasaportu berenden soň öz halkynyň şahsy durmuşyny we şahsiýetini gadagalazdyrma näme haky var? Pasport meselesi bahana, pasport bahana. Näme esasy çözmeli mesele ýene bir ýerde bul. Raýatlaryň azatlygyny erkeni çeklendirdiler. Eger sen onu çeklendirjek bolsaň, onda sen öz şahsy raýatyna näme üçin, näme sebäpden sen pasportlary ütkedi, pasport berýän sen. Sebäbi näme onu? Berme onda gerekli ol pasport raýatlara. Ol başa ýurda çykyp bilmez, ýene arkaýy. Sen bir ýerde dogan garyndaşyka gidip gezip aýlanyp gelip bilmejek bolsa, düşünün yani. Pasportdan bahana. Meňe pikirim döwlet diňe suwat diňe Türkiýe başbakanlygyna arza ýaslap soňa bir kömek etseňiz, ýene de Türkiýe döwleti kömek eder bide diýip düşünýän mene pikir etýär. Ýene Türkiýeden peýda bardyr bide. Bize Türkmenistan kömek etmeýär. Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň konsolosluğu bize hiç kim kömek edecek bolanok etmesinler. Ýöne Allahjan bize şu Türkiýanyň başbakany, prezidentine ýüz tutarys. Özümiziň kynçylyklarymyza aýdarys. Bizim otayda prezidentimiz bize näli kynçylyklar ýaşatýar, nähili zatlarda mecbur etdiği üçin men şonu hemmesinden aýdasym gelýär. Hakykatyn şu pasportdan men ýadydım. Bermesin maňa pasportuny. Türkiýanyň prezidentine ýüz tutýan, diýen. Men şu taýda durmuşa çykdym. Menim pasportum köýne, men köýne pasportum bilen şumat göwreli. Durmuşumy ýykmany da hiç kime bermerin. Bizi dinleýän gelin gyzlarymyzy, türkmen gelin gyzlarymyzy, şumat kim bolsa da dinleýän, polislerini kim bolsa da başbakanlar olsun, haýyş sizden diýen, bizi Türkmen gelin gyzlarymyzy bizi sizden goran. Bizim Türkmenistanymyzyň prezidentinden, Türkmenistanyň konsoloslugynyň bize kömek ýok. Peýda ýok, hiç peýda ýok, hiç hili. Türkmenistana inanyp gidip geljeksin diýerler, olar meni inanyp gidebiljekkä, pasport almak üçin gidebiljekkä inanyp. Onda iki döwletiň arasynda şu ýokary derejede çözülmeli mesele derejesine ýetdi. O häzirki adamlaryň başdan geçirýän ýagdaýlary inni döwletiň ýokary
dereceli işgärler tarapyndan çözülmese bu mesele başga ýyl çözülen ok. Adamyň ykballaram pajygaly ýagdaýa ugurulyp barýar diýeňizde. Bakar sen pikiriň nähili jemleýiji. İlçihanalar doğal we düzgün bir görnüşde öwüşini alyp barsa, men pikirimçe olaň işlerine, funksiyalaryna girýän zat şu pasporty täzeleme, tem bolsa täzen düzel. Bu ilçihanalar pasport berýärinde gaty erbet zat bolarmyka? Ýok, her kim gidip ejesiniň kakasyny görtgeler, näbilen çağlaryny görtgeler, ýol açylar, näbilen bu bir gowrak bolmaly bolar. İşleriniň puly Türkmenistana gidýär. O näme üçin gapyny ýapýarlar onda? Bizim arkamızdan baý ýaşaýarlar onlar. Döwlet Türkmenistanyna jaý $80.000 boldur jaýlar. Men Türkmenistanyň hem üçin $80.000 jaýaýar. Türkiýede $50.000 bersem syýryp duran jaýlar bar. Türkmenistanyň näme üçin men alaýyn o baha? Daşary ýurda gidip pul gadanýarlar diýip jaýlandan baha gaýtdy çykdyra. Her kimin şu wagt gyýylan pul jemläp Türkiýeden jaýap törgelinme gyýylanma Türkmen elinden. Bu bizim Türkmenistanymyzyň prezidenti bize hakikaten şu kynçylyklary o berdi ve özünün şu Türkmenistan'da hiç birisi kalmadı. Hem mesela yurt dışında işlep yörlet durumşa çıkanı var, okap otayda kalanı var. Türkmenistan'da yıkıcı özü şuna da kürek kalır inşallah. O vaktan görür. Öz Türkmen dilim yardımcının şariyatı ve evet bizim Türkmenistan'ımızın prezidenti hiç kim bize hiç zaten kömeği eden yok. Hiç kim kömeği eden yok Türkmenistan. Bizim Türkmenistan'ımızın adamları gelin kızı hemmemiz birlikte ağzı yer olsak şu zatlardan biz çıkardık. Onun anadan 2 tane gelin geldi. Gidemem yaşar yalak gel gidemem diýerler. Bizim kösenimizden gelip galdyk sadece işlerde jaýaldy. Benim aýtýanlar men gelen 10 ýyl bolup barýar, on hinidem şo kösençlik mi Türkmenistan ýa-da diýen men. Düzelenir diýip kiretýärdim de. Şo Türkmenistan ýalar hiç öňöwdişlik ýok diýerler. Türkmeň ýagdaýy serwet diýerler ory. Agzyma çoçyr 10 ýyl bärde düzelmedik bolsa, näme düzelerse bu Türkmenistan. Şo garyplygy, şo duruşy. Bärde bir zat var. Bu zatlaryň barysy bir adamyň şahsiýet kultuna bagly bolupdy. Bunu unutma. Şoňdan başga hiç kim baýamaly, diňe şo baýamaly, diňe şol ýemeli, şol içmeli. Bizim Türkmen halkymyz, Türkmenlerimiz ýoldan eger agzy bir bolmansoň, şular ýaly aýak astynda depelenip şolar ýaly durmuşda ýaşap öwrenen we şol durmuşa ukuply bolan. O ýüzden bizim Türkmenlerimiz ene şular ýaly parakorluk bir sistema girdi. İlkinji nowatda parakorluk. Türkmen liderleri ilkinji nowat içindäki sistemasyny ütketmeli. Şu sistemany ütketmesen, o sistema ütkemese onda Türkmenistanda hiç haçan demokratiýa bolmaz, siýasatym bolmaz, hiç haçan azat erkin döwletem bolmaz. Pasaportun bahanyna 5-6 aý soň ýene bir zat kararlar Türkmenler milletini Türkmenistana getirmek üçin. Türkmen döwletiniň liderleri tuttursa erkin eýen bir fermandy karar mı kabul edýärdi. Halkyň hal ýagdaýyny gowlandyrmak üçin de halkyň döwletiň adyndan il ýurt dehbitli diýip ferman kabul edýärdi. Emma ol ferman däldämi halka garşy bolan emir demiri keser diýär. Köne pasport bilen işlem ýapmaly, karar bersen Türkmen döwletiniň sanlary ýyryna gelir diýip düşünýän bolsalar hiç düşünmesinler Türkmenistanyň prezidenti. Bu taýdaky işläp berenler hem mahallel, Hudaýa şükür bilimli, ilmli adamlar Türkmenistan kömek etmese de daşary ýurt kömek eder. Ora ama közenir ýene de Türkiýe namaz var. Türkmenistanyň ýaşaýşy gününden gaty erbetleşýär. Aeroport görür ýalak gel. İşleyen oyan zatlarımız gelýän ýerlerden aeroportda da uçak bolsaň 6-7 saat öňünden varmaly ýerlere. Uçmadan öňem. Bu da esasy. Şu dokument meselesinde sarışyk durlar diýär. Program pasportyň bolsa da sarışyk durlar diýär. Sen ha gidip barýan bolan haçan ýerleň diýip pul berýänler Pul berýänler geçipdir. Wah, näsini aýtýan? Pul berýänler geçipdir. Pulun bolmasa diýär. Gol çekin ha bildin aýyň plançasyna bol näçesine gelýän diýip. Gol çekýärlermiş. Hiç ýyl dünýäde bolmaýan zatlar Türkmenistan aeroportunda bolýar şu wagt. Näle? Köne pasportum bilen Türkmenistan'a hiç gittik. Täze pasportum bolsa da men gitmeýän Türkmenistana. Ýöne şu köne pasportum üçin men indi Türkmenistana hiç ýüz tutasym gelenok. Türkiýanyň gelin gyzlaryny nähil goraýarsa da bizi de şuňa goramasyny hakikaten haýyş etjek we men şu taýda Türkiýanyň watandaşy bolmagyna da taýynym. Bakar Açık kapılar siyasaty doğaly we düzgün ýagdaýda işe geçsin. İlçihanalarym belki gölleri pula doýansoň kapılar açylar, näsit bolsa. Rozaway Döwletde Türkmenistan ilkinji nowatda şol raýatlar pasportluk meselesini ýatyrmaly. Döwlet indi artık bir näçe fermandy kararlar çykaryp halky izlemeli. Isler diýsen ol çykaryan fermandy kararlar eýem halk bilen döwletiň arasynda ulakan bir diýwar bolup durdy. Halk eýem dogrusyny aýtsam döwlete garşy bolup
durur. Şeýle döwlet liderleri öz halkymyza, öz döwletimizi düşman görkezip durdular. Bizim öz döwletimizin içinde halkymyzdan eýem daşary utaksız öz raýatlarymyz eýem doğrusuna aýtsam şu meselelerden, problemalardan eýem doýdu halkymyz. Haçanam bolsa bir wagt bir belaň üstünden bizim halkymyz elçe görünüp dur. Ýöne şu Allah'tan hiçbir belaň üstünden bizim halkymyz barmasyn. Ýöne baraýsa da şu döwlet liderlerinin günäşi esasında şu halk şular elde edeceği barjağını ben onu %100 suud ediljeme menin nämem bar döwlet. Näme diýerler Türkmenistanyň kararlaryna artyk namam ýok hiçile. Türkmenistanyň prezidentiniň kararlaryna hormatymyz gutardy. Her 2 günden bir karar çykartdy. O karary bilen tonok düýbe. Bunu düşünmeden karar çykarýarlar. Rozy bir tek Allah Taala'dan gorkýan mene. Allah Taala ýöre diýse ýörersiň, dur diýse durarsyň. Başga zatdan gorkanma Hudaý. Ya şu tamam oğlum ben. Sağ ol. Hadi görüşmek üzere. Sağ ol. Allah razı olsun. Görüşelim. Sağ ol. Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri atly bu hepdelik dowamly gepleşigini azathabar.org internet sahypasyndaky audio menü diýen ýerden dinläp azathabar.org internet sahypasyndaky ýörüýti gepleşikleri bölüm bilen bilelikde Azatlyk radiosu atly Facebook, Twitter we WeContact sosial ulgum salgylarymyzdan ham ýydarlap bilersiňiz. Gepleşiklere gatnaşmak ýa-da habarlaşmak isleýänler bolsa, hat e-mail belligi azatradio.org hat e-mail belligi azatradio.org elektronik poçta salgysyndan aragatnaşa geçip bilerler. Azatlyk radiosu özüniň azathabar.com web saytynda Türkmenistandaky we halkara arenasyndaky soňky möhüm wakalar we meseleleri barada ýygyderli, gyzykly we ýerlikli maglumatlary, multimedia faýllaryny, türkmenistanlylaryň durmuşy bilen bagly foto serileri ýerleşdirýär. Eýsem azathabar.com Türkmenistanyň petikli ahyrin. Türkmenistanlylar oňa girip bilen oňa. Türkmenistandaky dinleýijilerimiz iPhone 3 proxy sistemi arkaly azathabar.com saýtyna hiç il bökdünsiz girip, onun hyzmatlaryndan dogry peýdalanyp bilerler. iPhone 3 onu näde ulanmaly, onu nerden satyn almaly? Ol dinleýijilerimiz we okuýjylarymyz üçin dogrulygyna muhbir programmadyr. Onuň ulanyş faýlyny almak üçin Azat Habar e-mail belgisi derwede.net salgysyna. Ýene bir ede gaýtalaýaryn Azat Habar e-mail belgisi derwede.net salgysyna öz mailyňyzdan islendik mazmununa hat ýollaň. Azat Habar e-mail belgisi derwede.net salgysyna hat ýollamaly. Hawa ýolladyk soň näme? 1-2 minutdan soň size awtomatik görnüşde bir hat geler. Hawa iPhone Responder diýen ulanjydan bir hat geldi. Emma ol ýerde hiç hil faýl ýok. Bir topardaşar ýurt diller bar. Şol ýerde türkmençe diýen setiriň üstüne basam. Türkmençe bassam, ýene de bir topar hat çykdy. Indi näme etmeli? Egerde üns berseňiz, siziň öňüňizde peýda bolan tekstde iPhone 3-i nädip alyp bilerin diýen setir bardyr. Şoňa basın. iPhone 3-i nädip alyp bilerin. Hawa bassam, indi näme? Indi bolsa ilkinji setirde peýda bolan Windows XP Vista 7 diýen ýazga basın. Size ulanyş faýly kompýuteriňize ýüklemek hödür ediler. Windows XP Vista 7 diýen setire bassam. Hawa täze bir aýna açyldy. Hödür edilen faýly kompýuterime ýüklemelimi? Hawa kompýuteriňiziň islendik ýerine ýükle. iPhone 3.exe atly faýl peýda boldy. Hawa indi şol faýlyň üstüne bassaňyz, Azatlyk radiosynyň sahypasyna hiç il bökdünsiz girip bilersiňiz. Egerde gosmaça soraglaryňyz bar bolsa, biziň hat e-mail berisi azatradio.org adresimize ýazyp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri atly bu hepdelik dowamly gepleşiginde şugun Türkmenistana täze pasport almaga gitmekden saklanan daşary ýurtlarda köne pasporty bilen işläp hem ýaşap ýörenler we durmuşa çykan Türkmenistan raýatlarynyň duş gelýän ýagdaýlary şeýlede Türkmenistana gidip täze pasport alyp gelen illeşlerimiň başdan geçiren kynçylyklary barada geçiren söhbetleşigimizi dikkatiňize ýetirdik. Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri atly bu hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Saglykda we bagtyar günlerde görüşelim. Rowaşlyk hemraňyz bolsun.
hasta